Salam mehriban adamlar. Bu edek sırlı tutan kampanyalar barada video däldi. Hakiki bolan bir waka barada video çıkarıldı. Bu wakany öňeşden bolmagy da mümkin. Sebäbi bu bolan waka dünýä ýüzünde ören meşhurlyk kazandy. Waka şeýlerak bolar. 1981-nji ýylda Hindistana dünýäniň Saru Birirleň 5 ýaşynda öýünden uzakda galyp 25 ýyldan soň öz dowduk mekanyna dolanmagy baradadyr. 1981-nji ýylda Saru Birirle garipçe maşgylada dünýä iner. Haçan ol kiçijekkä kakasy, ejesini we çagalaryny taşlap gitýär. Şol sebäpli onuň ejesi agyr işlerde, guruluşykda işlemeli bolupdyr. Sarunyň ýene-de Guda atly özünden uly dogany bardy. Ol hem şol wagtlar öýe pul getirmek üçin demir ýolda wagonlar süpürip azyjyga bolsa pul gazanýardy. Bir gün gece ejesi hem işte güni Gudi wagonlar süpürmek üçin işe gaýtjak bolar. Şonda Sarunyň ýeközi öýde galmana gorkup, doganyny öz ýany bilen gitmegini haýyş etip başlaýar. Dogany hem ahyry göwünsiz onu alyp gaýtmaly bolýar. Doganlar demir ýola baryp işläp başlaýarlar. Birazdan Saru ýadap demir ýoldaky bir oturuşlarda ýatmakçy bolýar. Dogan oňa şo taýdan hiç ýerik gymyldamazlygyny, bir kysada geljekdigini berk berläp işini dowam etmene gitýär. Bir näçe wagtdan soň Saru gözüni açyp görse, doganynyň ýokdugyny görýär. Kiçijek Saru bilesi geljiligi bilen wagonlara minip doganyny gözleýär. Ahyryna gözläp ýadan soň bir wagona minende birden umutly ýörap uraýar. Kiçijek Saru näme bolýany düşünmän, otlynyň gapysyny açyp çykjak bolsa-da oňa güýji ýetmän, ahirinde otlynyň içinde uklak galýar. Ana şo taýda da Sarunyň öýünden uzakdaky 25 ýyl başlanýar. Ol otly Sarunyň öýünden 1500 kilometr aralygy geçip Kalkutta barýar. Saru otlydan düşüp taş döwreге aýlanyp näme etjegini bilmeýär. Onu soňal köçelerde gezip görşüne, ahyr öz ýalyk çagalaryň köçede ýatyp ýaşap berenden görüp olara goşulýar. Bir gün köçedäki ýaşap beren çagalaryň ýanyna erwet niýetli adamlar gelip olary tutup alyp gitjek bolýarlar. Şonda Saru zordan gaçyp geçýär. Kiçijek çagy ýene-de köçede ýeköz aýlanyp ýaşap berýär. Günlerde bir gün Saru köçede durup kafede iýip oturan bir adama seredip onuň iýip oturan hereketlerini gaýtalap başlaýar. Oňa göz düşen adam Saruny öz ýanyna çagyryp onu harlaýar we onuň nirde ýaşaýanyny ejetini nirden soraýar. Kiçijek Saru hiç zat bilmän soň oňa jogap bermeýär. Ol adam eýýäm onuň adaşandygyny düşünip onu polisiýe alyp gitýär. O taýda da şol soraly berilen Saru hiç zat bilmeýändigini aýtýar. Şeýlelikde polisiýanyň işgärleri Saruny ýetimhana ýerleşdirýärler. Ýetimhanada Saru bir ýyl ýaly wagt çutaýda bolup, Awstraliýadan bir maşgala onu oglu alýar we oňa şeýle gowser etýärler. Saru Awstraliýada okuwat näýär ýokary bilim alýar. Ol maşgala Sarunyň ýany bilen ýene-de bir mantoş atly oglanjak hem oglu alýarlar. Soňra Saru ulalan soň näçe ýyl internetde Google Earth kartasy bilen öz hakiki öýüni gözleýär. Ol öz dowduk mekandan bir zatlaryň ýadyna düşjekdigini anlanyp, demir ýollaryň aralyklaryny ölçäp uraýar. Ahirine şeýdip bir zatlaryň üstünden barýaram. Ol biraz ajygan bolsa şol öýleriniň ýanyndaky demir ýoluň bahartdan başlaýandygyny duýýan haldy. Bir gün gece ýene-de internetde kartada öýüni gözläp otyrka, bir kiçijek owanyň ýanynda Burhanpur atly demir ýol menziliniň bardygyny görýär. Onuň töwereklaryny görüşdirip uraýar welin o taýda onuň kiçi wagtyna oýnan fontanyny görýär. Ýene-de töwereklaryny görüşdirip uranda onuň kiçi wagty ýadyna düşüp başlaýar. Şeýdibam ol öz dowduk mekanynyň Hanba diýen ýerden bilýär. 2012-nji ýylda Saru Hanba gitýär. Ol o taýda ýaşaýanlaryň 25 ýyl mundan öz ogluny ýitiren bir denany bilen dokmy diýip sorap uraýar. Ahirine bir denanyň bardygy aýdylyp onuň ýanyna gidilýär. Sarunyň ejesine başda hiç zat aýdylmasa-da Saru seredip onuň öz olduğunu duýýar, onu gujoklap bagyryna basýar. Allajan eje diýilen insan nähil gudratly yaradylypdyr. Şeýlelikde Saru oturup bir-birden bolan datlaryň ählisini ejesine görüňärýär. We halky Sarunyň oglandygyny güýji bolsa, şol gece Saruny gözläp otlynyň aşagyna galyp pelak bolupdyr. Ejesi näçe wagtlap Saruny gözläp ahirinde de diňe Hudaýa bel baglap bir gün geler umydy bilen ýaşamaly bolupdyr.
Saru soňundan ejeli bilen hakyky ejetini tanışdyrýar. Şuma Saru Awstraliýada ýaşaýar we öz hususy biňsini ýöretýär. Ol wagtal öz hakyky ejetiniň ýanyna bark gaýtýar. Ol hakyky ejetini öýelip berip, her aýda diýenden näçe pul uradyp gowsar edip ýaşatýar. Sarunyň başdan geçiren durmuş şeýler akbolýar. Bu waka bütün dünýäde, hasam Hindistan'da we Awstraliýada meşhurlyk kazandy. Saru bu ýaşan wakalary barada 2013-nji ýyly kitap ýazýar. Onuň ady inglizce A Long Way Home bolup türkmence Uzakda adly kitapdyr. 2016-njy ýylda bolsa bu Bolan wakany kino düşürýärler. Ol inglizce Lion, türkmence Ýolburt diýen kino bolup, tomaşaçylar tarapyndan gyzgyn garşylanan kinodur. Şol sanyna köp san bayraklara hem münasip bolandyr. Eger görmedik bolsaňyz görmekli maslahat berýän gatwa kino bolupdyr. 2019-njy ýylyň aprel aýynda Saru bir çykyşda açıklamalarynda indol bu gezek taşlap giden hakyky kakatyny hem gözleýändigini ma'lum etdi. We şeýdi ben videomyzyň soňuna geldik. Hoş, sag bolun.